Tüweleme, döwrüme döneýin. Heý, şeýle bagtyýar döwür diýene. Görerini birmahal heý oýuňa-pikiriňe gelýän zatmy? Gör-ä, bu täsinlikleri. Bedew atlar arkaýyn çapyp ýör. Bedewlerimiz hakda alada edýän Arkadag Prezidentimiziň tagallasy bilen bu giden atçylyk toplumy döredi. Bu gün at toplumynda atlara ideg etmek gör nähili uly bagt. Elhan, senem kakaň ýaly çapsowar boljakmy? Hawa, kakam maňa at çapar ýaly eşegem alyp berjek diýdi. Seň atyň ady näme? Meň atymyň ady Alçyk. Seň babaň atlary gowy seretýär-ä. Ol kakama-da öwretýär-ä. Babam ökde. Daýym maňa at çapmany öwretjek diýýär. Onda ikimiz bile at çapýas-da. Hä, bile ýaşaly diýjek bolýaňmy? Hawa. Ýöne Elhan, meň atym ýeňer. Ol ýyldyrym ýaly. Ýok, meň atym ýeňer. Alçak guş ýaly uçýaň. Ýok, seň atyňdan meň atym ozup geçer. Ol gaty güýçli. Özem bar-a, meni diňleýär, Ilhan. Ynha görersiň, meň atym birinjilik alýar. Seň atyň bolsa galar. Hany men bir babamdan sorap göreýin. Menem kakamdan sorap göreýin. Batyr, gör-de dur, meň atym ýeňer, seň atyň galar. Döwran, senem käte gaýrat et-de maňa hä diýäý-dä. Hä. Bolşuň dagy näteňet, beýdip meň janym ýakmaý-da. Hä diý diýdiň, menem hä diýdim. Heý, ogluňa bir haý-küş diýjek dälmi sen? Hä, ogluma näme bolupdyr? Näme bolupdyr diýip hökman bir zat bolýança garaşmaly däldir-ä. Herki zadyň öňünden aladasyny etmeli, öňünden. Nämäni öňünden alada etmeli, aýt-how? Waý-eý, saňa-da şo kärhanaň bilen boldy diýseň ynha. Batyr, şo soňky döwür babalaryna bäri gelenok-a. Aý, nätdiň-aý, saňa-da düşüner ýaly däl. A degende babalaryna gitse. Babalaryna ýönelige gatnanag-a ol. At üçin gatnaýar. Dorat diýip aňkasy açdy-a çagamyň. Berekella, ýegen daýa diýipdirler. Döwran, indi senem maňa hä diýjek däl-ä, şeýlemi? At diýip bir ýerini agyrtsa nätjek? At münmek näme aňsat zatmy? Men-ä ertirden başlap, oglumy ýekeje ýere ýegen goýberjek däl. Ine mähriban, munyňa men hä diýjek däl. Batyrjan at söýýän bolsa, oňa ýetesi zat ýok. Men özümem atlary gowy görýän. Arman ýöne iş kän bolýada. Ýogsam menem şu at toplumyna gidip, atlary synlasyma gelýän. Men oglumyň at saýlamagyna garşy däl. Tersine begenýän. Goý, daýysy bilen babasy barka at münmäni öwrensin. Muňa seret. At münmäni öwrensin diýip, ertir o uly aýlawlarda atam çapdyrarsyň, ä? Nesip bolsa, uly aýlawlarda oglum at çapsa, men begenjek. Wah, şu arman şäherde ýaşaýanlygym. Obada ýaşaýan bolsam-a, gapymda dorak ýaly atlaryň birini saklardym. Gapyňda bedew at kişňän nämä degmeýär? Diýmek onda, siziň baryňyz dogry pikir edýäňiz-dä? Diňe men ýalňyş pikir edýän-dä, şeýlemi? Mähriban, sen Mergen seýsiň gyzyna meňzäň-aý. Gorkma how, Batyrjan ady ýaly batyrdyr, ol Doratyň bahym dilini tapar. Wah, dilin-ä bireýýäm tapaýdy öýdýän. Ýaş çagany depjekmi, ýykjakmy, kim bilýär? Batyrjan, häme Doraty göresiň geldimi? Hawa, baba. Dorat agşam düýşüme giripdir. Aý, ýer bakan hany. Dor atyň üstünde men otyrmyşyn. Atyň gulagyna bir zatlar-a diýýän. O meň sözüme düşünýär. Başyny silkýär-de çarpaýa galýar. Soňundan şeýle bir çapýar, şeýle bir çapýar, baba. Hemmeler bize geň görüp seretýärmişin. Men bolsa çapadym çap diýip gygyrýarmyşyn. Düýşüňde at münmek bu gowy zat. Nesip bolsa ine sen ökde çapyksuwar borsuň oglum. Hemmeleň ine saňa gözi gider, hemmeler saňa guwanarlar oglum. Onsoň ine seni görenler, hana, şol ökde çapyksuwar diýerler. At seni myradyňa ýetirer oglum. Berekella. Baba, men at hakynda gowy aýdym aýdyp bereýinmi? Hany ýer Batyrjan, aýdyp ber oglum. Çary jan jigim, sen bir maňa düşünäý-dä. Ol indi düýşünde-de at münüp çykýar-a. Agşam dagy ýary gije daşardan tutup getirdim-ä. Uç atym, uç diýip ýör-ä ol. Mähriban, at münmek düýşüňde gowy-a. Wah, düýşünde at münse men wah boljak-la welin, ýöne men başga zatdan gorkýan-la. Nämeden gorkýaň? Gorkar ýaly näme bar şu ýerde? Waý, çagadyr-da. O birden ata mündi-de, bir ýerini döwdürdi-de. Şonda men näderin? At atdyr-da. O üstündäkin ulumy, kiçimi oňa seredip durmy? Beý diýme, mähriban. At atdyr-da diýip, sen meň göwnüme degýäň. Dogry at ýöne bir at däldir. Ol ynsan ýaly duýgurdyr. Dogry at üstündäki adamyny ýykmazam, ýykylmazam. Onsoňam sen näme üçin hökman ýykylmaly tarapyna seredýäň? Näme üçin ýeňmeli tarapyny oýlanaňok? Batyrda ukyp bar. Ol çapyksuwar bolmany höwes edýär. Näme? Çapyksuwar bolmany? Gowusy jigimjan, sen maňa hä diý-de näme et diýsene. Hawa, näme diý? Sen Batyryň ýanyna kän gelmejek bol. O barsa-da kän bir ýüz berme. Atyň ýanyna-da goýberme. Bolmasa men daýymlara gitjek diýýär-de okuwdan geldi ylgaberýär. Awtobusa münýär-de ötä gidýär. Menem yzynda diňe gygyryp galýar. Kakasam ine näme, goý gitsin diýýär. Diýmek, men Batyr jandan gaçmaly-da. Batyr jana ýüz bermän, ony gynandyrmaly bolýan-da. Şonda men saňa uly ýagşylyk edýänmi? Şomy seň bar arzuwyň? Heý bir sen Batyr janyň gözlerine seredip gördüňmi? Heý bir ony ýakyndan bagryňa basyp, bir ýürejigiňi diňläp gördüňmi? Sen şonam bir edip gör, onnoň nämäň nämedigine düşünersiň. Men hiç zada düşünmek islämok. Ýöne meň oglumyň atyň ýanyna barmagyny men islämok. Düşünýäňmi şoňa? Dogry at bilen ýakynlaşdyranam sen. Indi şondan daşlaşdyrmalam sen. Men indi oňa güýjüm ýetenok. Oňa meňem güýjüm ýetmez, mähriban. Heý bir sen Batyryň çekýän suratlaryny synladyňmy? Diňe atyň suratlary ahyr. Wah, sen bilýänem dälsiň, Batyrjan at hakynda goşgam düzdi. Heý bir şeýdip aty ýürekden söýýän, aty ezizleýän çaga men böwet bolarynmy? Onsoňam seň özüň gowy bilýänsiň. Menem çagalykdan bäri atyň üstünde gezip ýörün. Bedew münmek mertebedir, mähriban. Wah, size gep düşündirip bolasy ýok-la. Seň ata münmegiň üçin, çapyksuwar bolmagyň üçin ýanyňda kakam bardy. O saňa seretdi, mydama göz-gulak boldy. Goýsana, mähriban. Näme, Batyr janyň ýanynda adam ýokmy? Maňa diňe kakam sereden bolsa, indi Batyr janyň ýanynda babasam bar, daýysam bar. Gowusy, aýtjagyňy aýdan bolsaň, şu gürrüňleri goýaly-da. Men Mämmet ussaň ýanyna gitjek. Oňa at esbaplaryny ýasa diýipdim. Heý, şeýle bagtyýar döwür diýene. Görerini birmahal heý oýuňa-pikiriňe gelýän zatmy? Bi döwrüň beren bagty. Bi Arkadag ogluň beren bagty. Goý şu ajaýyp bagtly zamanamyzda bedewlerimiz batly çapylsyn. Ýaşlar-da ýeňiji bolup, baýrak yzyna baýraklar getirip dursun. Goý bize dünýe guwansyn, döwür guwansyn. Her säherde dogup gelýän Güni synlap, Arkadag ogla ömür dileýän. Eje, Doraty göresim gelýär, goýberäý-dä meni. Şu günden şeýläk aýajyňam sekeňok. Näme üçin, eje? Näme üçinimi? Men seň atyň ýanyna barmagyňy islämok. Eje jan, Dorat gowy. Ol maňa garaşýandyr-a. Men oňa gan döküp berýärdim-ä. Goýberäý-dä, eje jan, ýalbarýan. Ýalbarybam oturma. Hany, sapaklaňy oka. Men indi hiç haçan dogry aty görmäne gidemokmy? Hiç haçan. Daýym, babam, meni göresleri gelse näme? Göresleri gelýän bolsa, özleri gelip göräýsinler. Şu aslynda-da daýyň günäkär bar zatlar. Şol seni atyň ýanyna äkidip öwrenişdirenem. Daýym gowy, ol meni gowy görýär-ä. Bar, kän gürleme-de sapaklaňy oka. Bar çaltjak, bar, bar. Men bolsa Doraty göresim gelýär-ä. Olam meni göresi gelendir-ä, daýy. Kakam-a gatnaber diýýär. Ýöne ejem rugsat berenok-da. Daýy, özüň gelip alyp gidäý-dä. Çarja. Ow kaka. Atlaň otugyna seretdiňmi oglum? Ow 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 kaka seretdim. Ýogsa-da hany bu gün bir agtyjagym görünmedi-le Batyrja. Kaka, Batyr abi bu gün gelmäýmese. Weý, o näme boldy? Batyr janyň ata bolan höwesini öňräkden bilýärdim oglum. At söýmeklik ol oglum gowulygyň alamaty. Hawa kaka, Batyr-a Dorat bilen gaty öwrenişdi. Doratam Batyryň gelýänini görse bir ýerde durubilenok, ýatagyndan çykaýjak bolýar. Çarjan, bedew atlar adam mysaly bular duýgur bolýar. Akly gözündedir. Batyrjanam at münmegi öwrenibersin. Ony ýanyňdan aýyrma oglum. Batyrjandan men bir gowy çapyksuwar çykjagyna ynanýan men oglumjyk. Kaka, Batyryň at münmäne höwesiniň bardygyny bilýän. Oňa ynamymam bar. Ýöne. Ýöneň näme ogul? Aý, kaka mähribandyr-da. Näme mähriban, ýa ol? Aý, şü Batyryň ata münmeginden gorkýamy nämemi, bolşa birhili kaka. Gorkýamy ýa islänakmy? Aý, haýsy bolanda-da kaka tapawudy näme? Tapawudy gaty kändir. Eger mähriban oglunyň ata münmeginden gorkýan bolsa, o gorkyny aýyrsa bolar oglum. Ýöne islemeýän bolsa, ana, şo mesele kyndyr ogul. Kaka, Batyry gaty özüňe öwrenişdirme diýýä. Ýegenim diýip depäňe çykardyň diýýä. Aty münüp bir ýerini agyrtsa, men näme ederin diýýä. Aý, garaz, gep-ä kän mähribanyň. Mähribanyň bu bolşa bolan-a oglum. Ýa ýanýoldaş zat dagy garşy bolýamkan oglum. Ýok-la kaka, Döwranyň öz-ä, özüňem bilýäň, öňden bäri aty gowy görýä. Diýmek onda gep gyzymda bolmaly. Wagt gelende men özüm gyzym bilen mazalyja gürleşerin. Bu atlaň otlugyny beren bolsaň hany bir bulaň indi geziminem bir ýetir. Atlaň ýany näçe köp boldugyça şonça gowudyr oglum. Hany ýör oglum hany. Gel. Kaka men gara ata biýmläýin. Biýmle. Onuň gezimi çykaraýar. Bar oglum biýmle. Hä, bir çäge gel hany gel gel. Gyzym. How kaka. Bu Batyr janyň höwesine badak atjak bolýaňmy? Bu ýerde düşünip düşünmez ýaly zat ýok-la kaka. Men ýöne bir. Çaga wagtyň-a senem aty söýýärdiň gyzym. Mydama şo atyň ýanyndan aýrylmazdyň özüň-ä. Ýa indi bi şäher durmuş seni atdan daşlaşdyraýdymy gyzym? Ýok-la kakajan, men häzirem aty gowy görýän-le. Çaryjanyň at çapyşyny her gezek teleýaýlymda göremde buýsanýan-a. Ýer onsoň ony sen näme üçin saklaýaň? Ýa-da giýew göwnänakmy? Ýok-la kaka, ol-a gaýtam Batyrjan köpräk at bilen öwrenişdir diýýä. Onda seň özüň isläňakda, şeýlemi? Wah, kakajan, beý diýme. Men isleýän-le, ýöne. Ýöneň näme? Ýöne kakajan, men gaty gorkýan. Gorkýaň? Nämeden gorkýaň? Kakajan, Batyrjan entek gaty kiçijek-dä. Düşündim gyzym. Çar doganyň ata minende näme, Batyrjandan ulumydy? Meň özüm-ä ata minen wagtym Batyrjandanam kiçijikdim. Biziň gyzym aňyrdan ata-babamyz atçylyk bilen meşgullanyp gelýändir. Kaka, Mende çaga wagtym bir gorky galypdy. Men ony entek hiç kime aýdamokdym. Bir gün siz ýok wagtyňyz men ata münjek boldum. Hawa. Boýum ýetmänsoň, ho taýda bir duran töňňäni aldym-da, getirip üstüne mündüm-de, ata münjek boldum. Mündümem. Soň atyň böwrüne çalaja debsiläp, çüw atym diýdim. Soň näme bolany ýadyma düşenok. Hä, näme bolupdyr gyzym? Kaka, Men ata münemde, atyň daňysyny aýyrmandyr. At duýdansyz çarpaýa galanda, menem ýykylan bolsam nätjek? Näçe wagt ýatanymy-a bilemok, kaka. Ýöne ýüzüme bir gyzgyn dem gelýän ýaly boldy. Gözümi açsam, at ýüzüme seredip dur eken. Şondan soň birhili şu zatlaryň hemmesi göz öňüme gelýän ýaly bolýar-da, men şeýle bir gorkýan. Kaka, ýadyňa düşýärmi? Men şo wagtlar aýagymy gowja agyrdypdym. Näçe sorasaňyzam, men ýöne ýykyldym diýendim. Hä, görýäň gyzym, ol seň ýalňyşyň. Ýykylanyňy duýupdyr-da, özüňe gelýänçäň demi bilen seni oýarjak bolup ýanyňda durupdyr. At gazygy bar öýde, horluk bolmaz diýlendir gyzym, şoňa düşün. Öz günämi bilýän-le, kaka. Ýöne Batyrjan çaga bolansoň gorkýan-da. Gorkma gyzym, Batyr janda höwes bar. Oň badyny ýatyrma gyzym. Şu her gezek şo meň ýanyma gelende-de, iýmän-içmän şu atyň ýanyndan aýrylanak. Her gelende-de, Baba, Arkadagymyzyň şu at baradaky ýazan kitabyny okap ber diýip, şony öwran-öwran maňa gaýtalatdyrýar. Oň höwesini ýatyrma gyzym. Wah, bilýän-le kaka höwesiniň barlygyna. Ana bilýän bolsaň gyzym, agtygymy golla. Ony tiz-tizden meň ýanyma goýber. Gerek bolsa-da özüň getirip git gyzym. Bormy gyzym? Öz bolşum-a göwnüme ýaranok. Ýüregimiň tersine gidip çagama ynjytdym. Dogrudanam, men Batyrjany diňlejegem bolmadym-a. Oň göwnüniň näme isleýändigini duýmagam islemedim-ä. Gorkma gyzym, Batyr jana höwes bar. Oň badyny alma gyzym. Kakamjanyň diýýänlerem dogry. Ol agtyjagynyň uly çapyksuwar bolmagyny isleýär. Men oglumy gollamagyň deregine ynjytdym oturyberdim. Uly aýlawlar ogluňam çapsa, men begenjek. Wah, Döwrana neme diýjek diýsene. Görýän welin, meňki nädogry. Men beýle ýalňyşlygy goýbermeli däldim. Şon seň bar arzuwyň. Heý bir sen Batyr janyň gözlerine seredip gördüňmi? Heý bir ony ýakyndan bagryňa basyp, bir ýürejigiňi diňläp gördüňmi? Sen şonam bir edip gör, onnoň nämäň nämedigine düşünersiň. Men Batyr janyň höwesine badak salsam, ynsabymyň öňünde günäkär borun. Men gowsy irden Batyr jany alyp, kakamyň ýanyna gideýin. Öz ýalňyş pikir edendigimi düşündireýin. Batyr janam dor atyny görüp heziller etsin. Näçe gündür keýpsiz çagam. Kaka, ýer depýäňmi? Hä, Mähriban jan, hawa, gel gyzym, gel. Ýanaý baglaňam bir düýbüni kämal ýumşatmaly-la balam munam hawa. Bu gün kakyňa begendirdiň Batyr jany alyp gelip. Ahyrynda Ýalňyşyňa düşünip, gorkyny kowdum diýsene gyzym. Hawa, kaka. Men oglumy daýysyndan daşlaşdyrjak boldum. Dorotdan sowaşdyrjak bolup öýden çykarman saklajak boldum. Ýöne barybir meň ýüregim meň edýän işimiň nädogrudygyny duýýardy. Onsoňam kaka jan, sen dogry aýdýaň. Ata bolan söýgi nesilme-nesil geçip gelýär ahyry. Onsoňam kaka, men Mergen seýsiň gyzy ahyry. Aý, bar-a. Dogry aýdýaň gyzym. Ata sylag hormat o biziň neslimizden gaýdýandyr gyzym. Saňa at diýmen, gardaş diýerin. Sen ýöne dogandanam zyýada diýip Görogly beg hak aýdypdyr gyzym. Sen gyzym Batyr jana düşünip ony getireniň gowy boldy. Ýöne Mähriban jan menem saňa bir zat aýdaýyn. Aýt kakajan. Men ol aýtjak zadym häzir Çarjam bilen agtyjagym gelsin, onsoň aýdaýaýyn saňa. Hoş habarmy, kaka? Hoş habar, gyzym, hoş habar. Hany sen meň bi körpeje agtygymy ýatyrdyňmy? Hawa, kakajan, şony ýatyryp şu wagt daş çykyp durşum. Şeýlemi? Hawa. Neme, ýöne men şo hoş habara gyssanýan, kakajan. Gyssanma, gyzym, gyssanma. Herki zadyň öz wagty bardyr. Hawa, kakajan. Eý, irden turda ataňy gör, ataňdan soň atyňy gör diýipdirler, nämäni aňlatýar? Hä, ýegenjigim, o sözüň manysy gaty uludyr. Ataňy sylap, atyňy söýmek uly adamkärçilikdir, ýegenjigim. Türkmen ir bilen turup, ilki atasyna, soň bolsa atyna salam berýändir. Görýäňmi, ýegenjigim, ata-baba gelýän däp-dessurlarymyzyň ululygyny. Düşündiňmi şu zatlara? Düşündim, daýy. Senem ir bilen şeýtýäňmi? Hawa, ilki bilen kakam bilen salamlaşýan, soňam atlamyň ýanyna gelýän. Batyr jan, ine atlaň otuna-suwuna seretdik. Ýör indi bizem iýeli indi. Ýör daýy, soňrak ata mündürmegi ýatdan çykaraýma. Ony ýatdan çykaryp bolmaz ýegenjigim. Seni hökman şu günüň dowamynda Dordepile mündürerin. Dor atym, öňümizde uly ýaryş-a bardyr. Berk durmaly bolarsyň-ow. Sen hökman ýeňäýmeli. Men söz berýän, hökman aýlawa bararyn. Sen meni görersiň-ä, babam maňa ökde çapyksuwar bolarsyň diýýär. Sen näme diýýäň, menden çapyksuwar çykarmyka? Çaryjan, Ýok kaka. Taýçanagy entäk Batyrjana görkezen-ä däldiň? Ýok kaka, özüň bir zat diýmäňsoň, taýçanagy entäk görkezmedim. Taýçanak kiçijekmi? O nirede? O taýçanak dor atyň kowumyndandyr, oglum. Dor atyň kowumyndan? Hawa, gyzym, dor atyň kowumundan. Men Batyrjanyň şu ata bolan yhlasyny gördüm-de, arkama-arkama gelýän seýisçilik hünärimiň ýitmejegine göz ýetirdim gyzym. Men gyzym Çarjana seýisçilik hünärini öwredip berdim. Indi bilýäň-ä, Çarjana-da näme, at seýislemek wagty ýetdi. Çarjanam näme, indi öz ornuna çapyksuwar taýynlamaly. Ataly ogluň Bar umydam Batyrjan. Mähribanjan, sen nähili pikirde? Şu pikiri nähili görýäň gyzym? Kakajan, meň garşylygym ýok. Şu Batyrjandan çapyksuwar çyksa, menem, kakasam begener. Onda gyzym, meň häki hoş habar diýenimiň aýtmaly wagtym geldi. Aýt kakajan, aýt. Aýtsam gyzym, men dor atyň kowmundan bolan taýçanagy Batyr jan üçin nepledim. Babajan, meň üçinmi? Hawa balam, seň üçin şo taýçanak. Nesip bolsa oglum, şo taýçanak seni myradyňa ýetirer. Baba, onsoň men ýaryşlarda at çaparynmy? Çapardyň balam, çapardyň. Men o taýçanagy idederin, seýislärin, ondan gowy at çykararyn oglum. Oň bilen sen dostlaş. Ol seni ady belli çapyksuwar eder oglum. Waý kaka, sen-ä bizi begendirdiň. Kakasy eşitse hasam begener. Daýy, taýçanak görmäne gidäýeli-le, göresim gelýär. Göresiň gelýär? Göresiň gelýän bolsa äkidäýer. Ýöne deregine näme berjek? Bäşlik. Ine munyň bolýa oglum. Häý, tüweleme bar. Babaň rugsat berse, görmäne gidäýeris. Rugsatdyr oglum. Bar Batyr jany begendir. Begenende nämä degmeýär. Waý, menem onda kakasyna jaň edip begendireýin. Ine saňa nepgär taýçanagym ogul. Taýçanak ýaradym saňa oglum. Hawa baba. Ýer onsoň bi taýçanagyňa näme at goýaly oglum? Baba, Doruş dakaýaly-la. Doruş dakaly? Bor oglum. Ana Doruşym. Adyň gutly bolsun. Nesip bolsa oglum, bu Doruş seni öz maksat-myradyňa ýetirer. Sag bol babajan. Men muny nesip bolsa seýislärin, idederin, muny uly at edip ýetişdirin. Onsoň senem aýlawlarda nesip bolsa bir uly at bolsaň çaparsyň.